Türkmen türgölleri tekvando boýunça Malaziýanyň paýtagty Kuala Lumpur şäherine tamamlanan halkara ýarşyna üren şowly çykyş edip, medallaryň 34-ni elemegi başardylar. Olaryň 19-sy altyn, 9-sy kümüş, 6-sy birinçi medallardyr. 1500 türgöniň gatnaşan ýarşyna illeşlerimiziň üstünlükligi çykyş etmegi aýratyn bellerlikdidir. Sportuň bu görnüşiniň durly ugurlaryna çekeleşli tutuşyklar hemmeleriň üns merkezine boldy. Halkara ýarşyna türgölerimiziň gazanan üstünlükleri gowandyrjydyr. Yarış türgöllerimizin kämilleşmegi üçin öz bolşly ugro öwrüli. Ustatlygy artdyrmakda öz bolşly mektebe öwrülen yarışda esasy wezipä ýokary netijeleri gazanmak boldy. Türkmenistanyň beden terbiýe sport baradaky döwlet komitetiniň meýilnamasy türgöllerimizin bir näçe halkara yarışlara gatnaşmagyny öz üçin alýar. Netijede biziň türgöllerimiz tejribelerini artdyrýarlar. Halkara yarışyna illeşlerimizin üstünlük gazanmagy hormatly prezidentimiziň, gahrman arkadamyzyň ýurdumyzda sportu ösdürmek barada amala aşyran işleriniň ajaýyp müýgüsidir.